Mary we ahal velayetleriniň öňki häkimleriniň her biri 25 ýyl türme tutsaglygyna höküm edildi diýip Garaşsyz neşir Türkmen News öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp 15 awgustda habar berdi. Marynyň odalyk häkimi Döwran Berdi Berdiýewiň we ahalyň öňki häkimi Ýaz Muhammed Gurbanowyň ikisi de 7 awgustda höküm edildi. Berdiýew geçen gyşda Garagum derýasynyň öz akymyny üýtgedip hanasyndan çykmagy sebäpli hadyýet jogapkärçiligine çekildi. Gurbanowyň jinayet jogapkärçiligine çekilmeginiň sebäbi entek belli däl. Diýilip neşiriň maglumatynda bellenilýär. Berdiýew we Gurbanow 14 iýulda ministrler kabinetiniň şu ýylyň 6 aýynyň jemleri boýunça geçirilen giňişleýin mejlisiniň dowamında wezipelerinden boşadyldy. Şonda şol wagtky häkimler dowam edýän gally oragnyň we gowaça ekilen meýdanlarda ýerine ýetirilen işleriň üstünlükli alınıp barylýandygyny öňe sürdiler we hiç bir kemçiligi agzamadylar. Emma prezident Serdar Berdimuhammedow hasabatlary dinläninden soň Berdiýewiň we Gurbanowyň işde düýpli kemçilikleri goýberendigini aýdyp, olary wezipesinden boşatdy. İşde goýberen düýpli kemçilikleri üçin Gurbanow sizi ahal welaýatynyň häkim wezipesinden boşadýan. Siz gidiberin. Adatça bolşýaly munyň bilen bagly hiç ýyly jekme-jek maglumat berilmän, diňe umumy bir keskitleme bilen çäklenildi. Garaşsyz neşir özüniň ýurdun kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmesine salgylanyp, ozalky häkimleriň ikisiniň hem sudy işinde geleňsizlik we ogurluk wakalarynyň bardygyny habar berýär. Azatlyk radiosyna bu maglumatlary özü ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýöne ýatlasak 10 awgustda Azatlyk Marynyň öňki häkiminiň tutsaw edilendigini ilkinji bolup habar berdi. Şonda ýagdaýlardan habarly çeşmelerimiz Berdiýewiň maslahatyň ýa-ny tutsaw edilendigini we ol babatda derňegleriň geçirilýändigini anykladylar. Ozalky häkim mellek ýerlerini bölüp bermekde galplyga ýol berip, döwletiň emlägini bir kanun ogurlamakda aýplanýar. Onuň Mardaky we Aşgabatdaky öýleri döküldi. Köp mukdarda maliýe serişdeleri we emläkleriniň belli bir bölegi ele salyndy. Şeýle Berdiýewiň ýakynlaryna ilde göze dile düşmezlik tawşyryldy. Mundan başga da Marynyň täze häkimi Begençmurat Orazow Berdiýewiň ýol başçylyk eden döwründe oba hojalyk pudonda goýberilen bolmagy mümkin biýdüzgünçilikler boýunça giň gerimli derňegleri geçirip başlady. Bu aralykda Azatlyň Mardak habarçysy häkimiň wezipeden boşadylmagynyň izi süre sebitde howpsuzlyk çäreleriniň ýiti güýçlendirilendигine, Mara Aşgabat gara ýolunyň ugrunda hereket edýän awtologlaryň güýçli barlyklara sezewar edilýändigine habar berýär. Bu bolýan wakalardan ýene halk ejir çekýär. Sebäbi olar vilayatyň barlyk postlarynda güýçli barlyklara sezewar edilýärler. Olar, ýagny kanun goraýjy edaralaryň işgärleri Aşgabada ahla barýan ýaşaýjylara özleriniň mardandygyny aýtmazlygy maslahat berýärler. Sebäbi olara mardan baran raýatlaryň yerli polisiýa tarapyndan soragy çekilmeginiň mümkindigi duýdurulýar. Diýip habarçy 18 awgustda aýtdy. Yerli häkimetler bu çäreleriň sebäpleri barada anyk düşündürüş bermeýärler. Azatlyň vilayet häkimligi bilen habarlaşyp, bu çäreleriň sebäpleri barada maglumat almak synanyşyklary hem başa barmady. Ýatlasak Marda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilendigi, raýatlaryň hereketiniň çäklendirilýändigi barada sebitdäki habarçylarymyz şu aýyň 1-nji 10 günlüğünde hem habar beripdiler. Şonda Marynyň häkimetleri beýleki vilayetlerden gelip, hususy awtologunda kirey edýän raýatlary öz ýaşaýan sebitlerine iýberip başladylar. Munyň bilen bir wagtda Marynyň döwlet belgisine eýe bolan awtologlaryň hem vilayetden çykmagyna ruhsat berilmedi. Bu ýagdaý ilatyň sebitary hereketini ýiti çäklendiripdi. Adamlaryň käbir işe ýa ýokary hujaýlaryna synaw tapşyrmagy barýanlygyny ihtiýaçlary ýurda uçmak üçin biletleriniň bardygyny aýdýar. Käbirler bolsa saglyk meselesi sebäpli barýanlyklaryny ellerine lukmanlaryň beren ýollamasynyň bardygyny aýdýar. Muňa garamazdan hiç kimi beýleki vilayata geçirmeýärler. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz Marynyň ahal vilayaty bilen serhetleşýän öňkü Owuzhan häzirki Sakarçaga etrap postundaky ýagdaýlar barada 10 awgustda gürrüň beripdi. Çeşmämiz sebite gara ýollar arkaly ne adamyň salynýandygyny ne de sebitden goýberilýändigini aýdyp, marlylaryň diňe Aşgabada däl, eýse Lewap tarapa hem geçip bilmeýändigini belläpdi. Şonda da vilayatyň döwlet postlaryndaky nowatçylyk çekýän kanun goraýjy
ýaşaryjylar we polisiýa işgärleri bu çäreleriň sebäbini howpsuzlyk bilen düşündiripdiler. Ýöne muňa nämäniň sebäp bolandygy barada anyk maglumat bermendiler. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň medeniýet serişdelerinde bu çäreler we olaryň sebäpleri barada hiç şeýle mesele gozalmaýar.